Sungat äleminde sungat barada söz açaňda biziň bir beýik ägirdimiz boldy, oňa Bally Hajyýew diýilýär. Sungat älemine geleňde ol adamlary ýatlaman geçip bolmaýar. 78, 77-nji ýyllarda Bally Hajyýew diýip bir bagşy oglan zapis çykdy şoň ýazgysy. Şoň ýazgysyny alyp diňledik, görsek, beter süýji owadan aýdýa, özi çalýan eken, biz o wagt ýüzünem göremzok Bally Hajy diýen adamlar oglanyň. Şondan şeýdip şoň aýdymlarynam çalyp aýdyp başladym özüm. Mekdepde okap ýörkäk Bally kakaň aýdymlaryny uje Biz içine girdik-dä biz şoň bara. Şul adama bir sataşyp bolmarmyka diýip arzuw edip geldim men. Bize öňe halypamyz Bally hajy agalary bilenem oturyşyp-turuşdym, Hajy aga diýip. Indi Toýmämmet barada-da aýtsam, öz oguljygym, uly oglum. Özi çalýar, özi aýdýar. Bally kakaň ýoluny ýöredi, ata kesbi ogla halal işler ýaly indi özümiz-ä aýtdyk, aýdýarsam, indem ogullarymyz ýetişdi. Her bir zady öz sylagy bilen, öz abraýy bilen wagtynda ornuny bermeklik ullakan mertebedir bu zat. Bally hajy klassyka-da ol bir wagt klassyk şahyrlarymyz bolan biziň Magtymguly, Zelili, Mollanepes diýilýän klassyk şahyrlarymyz ýaly Bally Hajam biz üçin klassyk bagşy bolup galdy. Klassyka diýmek gaýtalanmajak diýmek. Bally Hajy diýlende birinji oçur göz öňüne gelýän zat, ilkinji nobatda göz öňüne gelýän zat özüň çalyp özüň aýtmak. Bally Hajy diýilýän adamam bir Sungat dagynyň çür depesi hasaplaýan. Şul adama-da iki müňünji ýylda hakyky sataşmak maňa miýesser etdi. Ine şul ojagymda gelip oturyp. Bally Hajy diýen adamlary bu aýdym diýen zady Ýüregi bilen aýdýan adam eken. O lýuboý zady aýdaňda diýeňde ýürek bilen gürrüň bermeseň ýa ýürek bilen aýdym edip aýtmasaň o zat yz galdyryp bolmaýar. Bally kaka diýen adamlar ol hakdan berlen adam eken. Aý aýdara zat kän Bally kaka barada aýtsaň öýümde oturdy geldi çaý çörek iýdik maňa pata berdi tüweleme berekella diýip. Öňünde oturyp aýdym aýdyp berdim, saz çalyp berdim, beter gowy gördi. Özem oturyp ak ýürekden ak pata berdi. Owgan iliň hoş günüňe, Bu gün seniň eý gam-u-aýlygyň. Yzda garly gara günler, Ymsaly bileý dum-u-aýlygyň. Bally kaka bilen oturyp, gutaryp, töweredip daş çykyp, indi ýolda kiçijek bolup durkak, şonda gerşime elini atyp maňa şeýle bir söz diýdi-de, Şägirtjigim diýdi, Bally Hajyýew dünýeden gaýtdy diýip eşitseň diýdi, aglamagyn diýdi. Ýöne diýdi, şu öýüňde duran S dört akkordeon bar-a diýdi. Şonda diýdi, Keç pelek diýip türkmeniň bir beýik sazy bardyr diýdi. Beýik kompozitorymyz Nury Halmämmedowyň sazy döreden sazy. Şony diýdi, Keç pelek sazyny diýdi, çalarmyň diýdi. Maňa söz ber diýdi. Meni bir tüýsüräk ýokuşyragam gördüm. Sen meni maňa soragyma jogap ber diýdi. Men-de çalaryn ýaşuly diýdim. Ýöne diýdim, beter häzir daşdyr bizden bu zatlar diýemde, Bally hajyň dünýeden gaýdanyny diýdi, adam ynsan duýmaz diýdi, bilmez diýdi. Bally hajy dünýeden gidende diýdi, tebigat aglar, ýöne siz aglamaň diýdi. Şular ýalak zatlar aýtdy. Şeýdip durup ýola saldyk, gaýtdylar, gitdiler. Soň wagt geldi, habar eşidildi. Öýe geldim, dogrusyny aýtsak, damagym doldy, gynandym. Şu keçpelek sazy çaldym we oturdym. Ýekeje özüm oturyp çaldym özümem. Jan Hudaý menden bir razy bolsun, ýatan ýeri ýagty bolsun diýip. Noýabr aýynyň on üçüne türkmen öz arasynda-da sungat äleminde uly ýitgä sezewar boldy. Ol şu ýylyň özünde eýýäm türkmen estradasyna üçünji nokaut Nurýagdy Tokga Baýram Tagan ýaňky diýýän şislamda bolsa aýyň ony, onunjy noýabrda türkmen estradasy krizise batdy. Öçmejek ýyldyz aýdymçy, kompozitor, türkmen estrada sungatynda ömürlik özüne ýol goýup giden, yzyndan gelýänlere ýol arçap giden beýigimizi Bally Hajyny ýitirdik. Ol bizden daşlaşdy. Bakyda mekan tutdy. Bally Hajyň üç güni Agla türkmen, agla türkmen, ene toprak beýiklere zarmykan atly Ölüler hem diriler poemadan buketler çemenini Bally Haja bagyşlap ýazyp ugradym. Ondan bu gün söhbet açarys. Ýatlarys. Neressäniň ýatan ýeri ýagty bolsun. Oň diňleýjilerine-de, çagalaryna-da Alla kuwwat bersin, janköýerlerine, bolelşiklerine. Konsertiň şu bäş şugundy meşhur aýdymçymyz, Karol Tuz aýdymçymyz Bally Haja bagyşlanýar. Toýda aýdan aýdymlaryn, sazlaryn çykdajy edip gözlediler, tapdylar. Bellän belliklerini diýen sözlerin kitap etdiler, halat ýapdylar. Güller gülýänleri ýada salsynlar. Ruhy göýdükleri oda salsynlar. Kimler dirikä-de ölä meňzäp ýör. Güller bakylygy ýada salsynlar. Durmuş bi. Bir gün gama batsaňyz. Zähmet görmän mazaryma ýetseňiz. Gamlanan göwnüňiz galkynar hökman şo gülleriň ballagyndan tutsaňyz. Ruhy göýdükler gunçalardan ýolmaň siz. Güli harlanyň jezasyn Taňry berýändir. Goraň gülleri, güli goraň siz. Gül guransoň suw isleýän däldir. Guratmaň gülleri, guratmaň gülleri, güli goraň siz.